Salam mehriban tomoşaçylar. Hemmeňizi mawa ekranyň öňünde hoş gördük. Her hepdeniň birinji güni adatdaky däp bolup gelşi Ali Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan TV YouTube kanalyna her hepden birinji güni akşam saat 22:00 siziň garaşyp tomoşa edýän gepleşiňiz elbetde Atawatan ýyldızlary ýene siz bilen. Men Pelwan Muhyip. Gepleşiňimiziň bugünkü mehmany en şeme haýyslar oýunçy we bir näçe legendar aýdymlar diýeli. Legenda aýdymlaryň awtory we ýerine ýetirýärsi Mekan Salman. Çok sağ olun. İyi adamlar, şu gün Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan ýyldızlar gepleşiňine gatnaşdym. Gyzykly bolany diýip umyt edýäs hemmäni görmäse. Agam, geleniňe, mehman bolanyňa, bize wagt aýranyňa, işleňden, toýlaňdan, aladalaňdan tapyp biziň redaksiýamyzda wagt aýranyňa saňa ähli tomoşaçylaryň adyndan hemme muşdoklaryň adyndan, seni dinleýänleriň hemmesiniň adyndan galertede öz adymyzdan minnetbar. Köp minnettar filap çağıran üçin. Hemmäňe sag bolsun, aýdýan janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. Başyňyz ýok bolsun. Mekan soňky darmanyňy gowarýanmy? Soňky darman kim gowy? Şoň üçin gepleşiň başynda hemem mehmanymyzyň şähtynyň açyk bolmagy üçin hemem gepleşiň gatyga uýargy edilmek üçin biz oňa sowgat berýär. Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com atly habarlar saýty bar. Boş wagtyňy peýdaly geçirmek üçin biziň redaksiýamyzyň adyndan geçecek. Minnettar. Sowgat şeýlede ýurdumyzda terjimeleriň resmi namalaryň terjimetine iň professionalyň bir hataplayan makul hyzmatyň adyndan başlyna. Sağ olun. Inne, Mekan ağa, Mekan. Gepleşiň başynda tomoşaçylar üçin, mustaqlaryň üçin özüň hakynda bir gysgaçyk maglumat berýär berdi. Özümden Aşgabat şäherinde 1980-nji ýylda doğuldum. 20-njy mektebimi tamamladym. Menem so 2000-njy ýyldan bäri halka hyzmaty toýlara çykyp berýär, konsertlere çykyp berýär. Halka ýylygyna hyzmat edip berýär. maşgalaly, çağaly. Awa. Näçe çağaň bu? Iki oğlum bar gyýdym, maşgalaly, Hudaýa şükür. Berekelle. Gelecekde de sana işleňde, ähli durmuşyňda, karýeraňda diň üstünlikler ýar bolsun. Sağ olun, minnettar. Ýyllaň dowamyna tomoşaçylar diňe söýüp geçsinler. Sağ olun. Mekan Salmedow diýilende birinji bilen ýadyňa düşýän aýdym özüňe milýansyň, ony bizen milýas tomoşaçylar megerem şoraga garaşýan bolsa gerek. Men şo wagtlar ýalňyşmasam 8-nji klassdym. Ya 2017 ya 2008'de. 2008'de okudum başında. Onun şo wagtlar näme telefonuňa Allah janarym. Sony Ericsson'ny men bir da telefonum bardy. Şonu uzakly günläp gaýtalap dinleýän aýdymyz. Öwretdim gaýryna. Ýalňyz goýma meni. Mekan, şulaýdym hakynda. Bize bir azjyk gurrunlar agam. Näde döredi, nerden döredi? Näçe üçin şeýler şowlu boldy şulaýdym. Bulaýdym. Bir albom işläp otyrdyk, onuň destan şanyasy getirdi şulaýdym men. Destan işleýärdi wagt oglanlar. Birinji albom men 2008-nji ýylda çykdy da. Ondan bir izborlar dikiýek aýdym çykdy, ýa-ni Baharjanda ol 2005-nji ýylda çykdy bolýar. Onuň dolu bir albom işledik. Şonda destan şanyasy getirdim onu. Menden onu Kanada'da aýdypdyr. Kanada'da 3-4 tane oglanlar da aýdypdyr. Ondan bunu alykdy. Bir iki sözünü üýtgedip, ol bir söz diýip, aslında bu grek aýdym. Ondan Hudaýda bir açyk çalýan gitarasyny üýtgedip, çallyk eýtip, olar kupleye diýip, näýdi bir daratyna sag goş. Aý bir üýtgeşik zadymyz ýok, motivasiýasy şol bolýar. No desany eterşeýip aýtdyk muny ol muňalak üstünde ertede meýdan wagt adam bir dinlener öýtdiňmi aslında başda çykanda? Yo aýdym, aýtmakam bildirýär-de olaýam. Ýöne ol albomda has gowaýdynlar da. Masal üçin haýtaýdynlar bar. Bize ne boljanym ýalanmy? Onu kende lälekle gowaýdynlar bar. Olaram ýöredi Hudaýa şükür. Olaram halkdyň ne bolýany.
Bul has gowurdular da men onun Nurana dip studiya bady. Klipçi. Klipçi onun begen zaga dinlepdirdi. Jaňa der şol aýdym klip etsek näle görýän dip. Onun barıp şey klip etdik on halka has gowurdu. Gulýala qol. 6-7 olmadı şol albomda. Sabartik fun aýdym. Bilýän. Onun mektep hakynda gidiýän aýdym. O aýdym onun halk gowurduň klipe geçirdik, onun çekile geçirdik. Aslında mekana aterek şu ýaş aýdymçy dostumuz bar. Täze dörýän aýdymçy. Megerem şolaň adynyň fenden togratym gelýär. Aýdymyň halkyň aňyna galmak üçin nähile bolmaly? Sözleri yeňil bolmaly, hem gowy sözler bolmaly mukadiýände. Onun ol aýdymyň näher boljagyny zadyna dogry bilip bolana, käbir aýdymdan ulzada garaşýan ondan bolana, käbir aýdym ýöne bir şakır şukurrak edip aýdylýar-da. Bu şart mert bir günüň içinde edilýän aýdymlar bolýar. Gün ay borlaşyň sadyny, gönüräk işläp, gönüräk aýdaly. Olaňym ýörep duranmada, ýöne gowaýdym çykarmak üçin конечно. Men muny näme üçin sordum? Gowaýdym çykarmak üçin elbetde näme kän rahmet etmeli. Dagy näme? Ýok, men onu aslında başga da üçin sordum. Halipa Nurmuhammed Meretowyň ýanyna ilkinji bolup bilelikde aýdyp başlan nähiliyeli Halipadan kiçiräk aýdymçylaryň birinjileriň biri, ilkinjileriň biri sen hataplanýan we muny hemme tomuşaçylarym bilýär. Tamam. We Halipa Nurmuhammed Meretowyň aýdymlary häzir şenli dinleýijiler ýitiren ok. Hatda menne bir şeýle bir gowy video bar, ol videoda sen özüň Halipaň aýdymlaryndan iň söýlüp dinlenenlerinden biri Gunço adly aýdymy ýerine getirýän. Şol aýdym, Gunço aýdymy Türkmen awadyna konsertine ýerine getiripsiň. Ay bu aýdymlar gatsyz aýdymlar da halkyň aňyna aýdymlar ullan kiçiler bilýän aýdymlar. 97-nji ýylda çykdy da. Şol aýdym. Ha. Bäh. Bular hiç wagt garramazak aýdymlar. Garramazak aýdymlar. Men onu näme üçin sordum? Muny öz bolşuna, öz keňiň bilen bir ütkeşik edip aýdypsyň Gunço aýdymyny. Bizde işgärlerimiz bar. Ýani Mähri Leyla diýip Atawata Türkmenistan işgärleri bar. Mekan Şalymetowyň ýerine ýetirmegine iň gowy barýan aýdymdan haýtýym-da ilk bilen Şeýda diýdiler. Şeýda adly aýdymyň donly, tepekli. İkinciden Şah Oltan idiler. İň soň çykaran aýdymdan biri. We Şah Oltana değişlen bir ýörüýte şulaň adyndan bir sorag ba, işgärlerimiziň adyndan ona mäder dowamyny berers. We Nurmuhammed Meretowyň aýdymlaryny mekan aýdanyna gaty gowy gelişýär. Öz bolşy edip diýdiler. Men ana şondan soradym Halipaň aýdymlaryny. Öz sargydan şol men aýdymdan aýdanda hiç açan megdejek bolma öz sesiň bilen aýtdypdy. O sebäbi Nurjan Halipada Aqş Taparow Türkmenistan halk artisti. Aqş Taparow diýilende de ullukan bir ulu zat gödüňe gelýär. Kän aýdymlar döreden adam Halipa. Onun Nurmuhammed Meretow biziň Halipamyz on Halipadan Aqş Taparow. Şoň aýdymlaryny aýdan ýöne Aqş Taparowyň öz sargydy men boljak bolma öz sesiňde aýtmaň aýdymdan diýdi. Onun Nurjan bir sözüni aýtdy da Halipa. Jaý cennetten bolsun ýatan ýaty bolsun. Şeýle bolsun. Şuny şenni hemişe halkyň ýüreginde ýaşaýan bagşylan biri. Türkmen halky üçin gaty ullukan da deden oglanyň biri de Halipa. O da maňa diýen sargytda mekanjan şu aýdymdan maýdymda sesiň gys men boljak bolma öz sesiňde ýöne şu aýdymyň asyl nusgasyny pozman. Men sana bollum diýip gaýnadyp bolmaz mysal üçin şonda. Ýöne şu nusgasyny pozmany öz sesiňde aýtdy. Şu asyl nusgasyny pozmany. Onuň şu meni hemişe öz aňyrdan çykýan sesiň bilen aýtmalar. Şonu aýdym aňtadan düşýär. Bokurdan gysaň ogum. Ataway Halipaň bir diýen sözi bar 2002-nji ýylda. Şu gatçakda aýdym durdum bolýan. Onun Ataway Halipada geldi diýdiler-de. Ondan sonra o da persepde de onun teleskada böküp düşdümde ýerinde Halipa diýdim bir bagşlaryň mene siziň geleňiňizi bilemok. Men uzurladan malwatyrs diýdim de arkaýnaýdan malwatyrs. Bir bagşlaryň siziň geleňiňizi bilemok diýdim ruskasyz aýyp duran ýalap görmän. Şeýle onun
Şonda bir söhbetleşik boldy. Ataway Halipan bir çağırykdan meňem görýärdik ýöne 2002-nji ýylda birinji gerek salamlaşyp ýanyna oturmak şeýle netip etdiň. Men şu diňledim aýdym sen nuru boljak bolýan diýdi. Bilip dur. Dinläp dur o şoň aýdymdan aýdýa keniň diýdiň. Sen gasýan diýdi, sen beýtme diýdi, maňa öz diýen sözi. Men şunu o wagt salaşykda da gurrun berdim. Ondan menen diýdi öwedel Halipa boljak bolýardym diýdi. Şoň aýdymdan söýýän, şoň ýoluny dinläp, şo boljak. Ondan diýdi, şoň sesini aýtjak bolýan bir açyk bokurdamda rahatlyk ýetýär diýdi. Ondan sen bek belle diýdi şunu. Adam birine megletecek vakti beynine diýdi 85% megletme işleýär diýdi. Megletme. Onun galy 15% söz işleýär. Ýani nirde aktawasy var, nirde düşmeli, nirde galmaly. Şoňa megletjek bolýar. Köp bölegi beynine megletme işleýär diýdi. Şo näre gaýdýa, näde betýä, bokurdygy näre garip bolýar. Onun aýdymyň duýgusy adalýar diýdi. Onun maňa da şunu diýdi, özünden ul halipalar aýtdy. Onun öz sesimde aýdyp başladym diýdi. Onun öz sesimde aýtdym, bir kitona çalarak üýtgödi gally diýdi. Sebäbi o gasýan da rowaljak bolup, saňa Allah öwedil tekäýpin sesin beren, hakda her kime bir ses berýär. Bir bagda näçe miň ýaprak bolsa bir-birine megdeşderler, men bir syzak üýtgeýär da adamyň bokurdygy şoňa edil, sen sesin men edip bilmem näçe wagt. O düşüklerde ýa. Onun Ataway Halipaň maýdanda da inim öz sesiňde aýt, öz aňyňda diýdi, tagamyl sesiň ma şonu öldürjek boldy diýdi. Bizem o wagt ýa şoglum bizem be. Porsiýan ey nur del kenar o wagt diýseler begen ýetdi. Be ay men şu meg. Odun gümtüň neten megdeýän diýip şoňa megdeçek bolýardyk da bilýän. Onun kän ödüm aýtdy, Ataway Halipa düşünürdi onun. Öz ses reňde şolaýdyň nusgasyny posmana aýtmalar. Düşündim. Sunmotda şoňalyk bolsa, sebäbi öz sesiňde aýdyp başlaýan bolýan. Ýani 85% megdetme işläp duran beýni aýdymyň süýjüligini işläp başlaýar, aýdymyň duýgusyny işläp başlaýar. Ýantyny aýyrýan da. Onun öz sesiňde aýdýan onu hem arkaýyna aýdýan da. Aňarda näme gelse goýup şu wagt. Men aýdy bilmem ne, oňmuň aýdym. Aýdy bilersiň, öz sesiňde aýtsaň, eme gowolýa, ol ýöne nusgasyny pozmalar. Düşündim. Ýoýmalar diýjek bolýar. Ýoýum, ana gaýtmalar, ol gona aýdylýan aýdymlar gaýnady, aýdyp dursaň, ýa köneden galan aýdymlar bir hilek üýtgöt. Oňa täzeçerek saz goşdaň bolar, ýöne asyl nusgasyny üýtgötmän aýtsaň. Dogry bolarmy qadiýan, men ol bärde neme dip bir gurlamak da bizden ul halipalar ama olaram gollarym qadiýanlar şu. Men bilemok ya, belki men gabat gelenlerlerin mekan gatyp köp anekdot bilýär diýerler. Ay biz ata köpek etip koýdular. Döwran tapar fikimden bilmedik adamlar sen döwran nipdir ya mekan nipdir diýip o. Maňa şonu görrüň ber, mekan. Näme şeýle? Ine daşyňdan göräýmän bir ýanky anekdot aýdyp daşynaklar güldürip oturan adam bolýar ha. Meňden hop mekan agroglary meňden ýöne näme üçin döwran tapar bilen mekan salmetip ata köpek etdiler. Näme üçin? Yo ata köpek eden aklarda bir biz gören adam gülösi gelip durdu. O adat dönmez diye de ambarda adaysına gülüldü deyip men neymişkin menden o ata köpek mi diyen ödüm gülüver diyenler. Bir zatdan başlandırat, çyndanam anekdot aýdýardyňmy? Ya bir üçüňde köpçülikde gurrun ber ýa. Ödüm degişmän, gülüşmän gowy ýa ha onuň bir nälik bir gowy degişmeler zat bir adam her adam bir karakter bolýar da her adamda bir häsiýet bolýar ýanky bir gülkünjürak waka bilse eşde şonu alıp taklap käbiri gülkünç anegdot gülkünç degişme bolsa da şonu aýdyp ber bilen o. Mende näme häsiýet ba şol gülkünç dälen bolsa şoňa özümden eýletin goşup şonu sağlap aýdyp berýänmän. Men aýdýanmän için gülüna sen aýdýanmän gülýärler diýär. Edil düýünçük eşitip gördüm seni. Balam ýanky döwran tapar bilen mekan hakyna anekdot goýup. Bir gün ýa döwran tapar bilen mekan salmet diýär, bir oglanyň ýanyna üç nahar ýotýarlar diýär. Onuň diýär üçüncü adam oturan ýa-da. So diýär, ýöne bir zat gurulýar elini şey diýär da. Onuň döwranam ýa mekanam elini şey etmeli. Ýöne bir zat gurulýar, gaq päşi diýen manyda diýär.
Mekan ya raptır da diye elle şey melaw indiki geçen yet ya dip belin şey diptir diye. Yo dövran menen bir yer bar yatıp onun. Yukarı kalma lan bölüncüm 5-nji etaj bar yatıp kon mihmançylyk ýer döwürler kim 5-nji ýyl menen anam ýanky elimden tutdy. Adayda gidip bar yatıp. Ay häfetdim adamın bir datdymy käwa ilmi da diýenden şeýle. Hawa. Ondan döwranam şonu alyp durdy, nima menden boldy ýa-da şoň ýerini boldy ýa şoň nirde bir nimesem kan. Ulanyp gorkar. Aha. Onun ýokary galyp gidip bar ýatyp elimden tutdy da şeý urdy bäşalty gede. Mene maňa näme diýen diýme ýokarda arkaýyn oturarlar. Onu var üýtgöp bergile dipdirler ýa. Iň hakyky nimesi. Original şoňa berse. Bah, görýärmi? Ýok, ay bilen onu gülüp ýyr bilem daga. Aşakda dursa ýarym da bir da. Bir oglanyň ýanynda otursa ýok. Onuň bir ýerde gurrun göräýärsiň-de. Ýok, galym otaýdy. Aşakda seýitdi şu döwrany gurrun menen olaram gülüp bäti. Ondan ýaýrak gidendi. Bah, düşünüp görýärmi? Onuň her kim asal nusgatyny bilen okda ýanky özünden saýlap. Neme de? Plan bolupdyr, pesmedan bolupdyr diýişi alýarmy? Bah, düşündüm. Mekan. Iň gowy aralyş boý jogapsyz goýmakdyr diýerler. Asen bagyşlap bilýärmi? Men Hudaýa şükür bagyşlap bilýän. Allah Taala da siz bagyşlaň, menem siz bagyşlarym diýdi. Men näme häzet nime käwa nime de bolýar da bir köňeden bir düşüşmeligim bolsa, şol adam menden men göwnüme degeni bilýärdi. Hawa. Ýöne men ýadyma düşen akşam menen gujoklaşyp talanma söýleýän, ol içinden pikir edýän, bähbini ýaly. Ýadyma düşen okmy karada. Men şoň alyp öýköde edil bir arnamysly ýadatly öýkö bolmasa, ýene bir şeýle zat üçin onu öýköleşip adam dünýede 5 gün ýaşaýar. Birekden öýköleşip gelmek ol gowlatdan. Onu düşünşäme, lokman gow tarapyny gözleýänler meni adamdan hiç açan adamın erwet tarapyny gözlemek özümde kiçilikden şo düşünje şo hayat etme. İsteniň adamyň gow tarapyny aljak bolýanlar. Gow tarapy. İsteniň adamda gow tarapy hukman bolýar. Hukman badyr. Şonu beýleki ýollaşdyň adamlaram şol adam şeýle eýle diýip erwetlik ýöne men bir hayat etim men ýüzüne diýýän adam şonu gidle bilemokda. Men hiç ýasama nime ýoklar şol adamy bir ýangy şer bolsa ýüzüne diýýän şonu. O bir tarapdan gowy hayat edem abi. Düşündüm. Ýene bir soraw var, Mekan. Şu wagt içinde ýaşan ömrüňden bir güni ýene bir gede gaýtala diýseler. Haýsy güni gaýtalap täzen ýaşasyň gelerdi? Ay Hudaýa müňde bir şükür men hiç günümden näme däl ol durmuşum içinde bir güni ýa ol gün saýlar ýalar hemme günem begenip Allah zan ýene men elim ayagym bitin ýene maşgalama wagt ýurduma wagt asmany parahat şoňa şükür edip durýarsa şükür edip ýatýar onuň men ol hemme güni bir saýla bilernik edil şu wada näme gelen Allah Taala hemme beren gününe hemme wagt Hudaýa şükür parahat ýurdumyz bar. Çağalar arkaýyn mektebe gidip gelýärler. Näme iýsenma işdenma parahatçylyk. Şondan ullukan döwlet ýok, biz şoňa döwletde ýaşaýar, şoňa bihaza Hudaýa şükür. Düşündüm. Ýene bir soraw. Senin ýalňyşyňa gözlän düşmanyň senin ýalňyşlyklaryňy bukmak isleýän dostuňdan gowy diýerler. Sen tanqidi dogry kabul edip bilýärmi? Kasy dogry kabul edýän. Men özüm gowy görýän şoňa sen hemme kişidenmi? Ýa belli bir şolgurda adamlardan. Sen adam dogry aýtsa gowy görýän men. Mekan sen şunyň bolana şutaýyň şeýle diýseler şonu men özüme dost saýan. Ýüzüň aýdan dostdur diýdi. Sen erwet tarapyny düzet diýip aýdýan adam sen näme düşman biljek onu? Dost bolýar. Şu wagt ýöne käwir adamlar gaty görýärler-de. Ne şutaýyň bolana beýin şunu şeýde ýa ol bolup bilmem näme aýdym sazda da bolýar şoňarlar arasynda. Düşündüm kabul etdim. Onun oglanlary wagt bir ýangyş düşünýän ýerler bolýar ýöne bir ýürekden on göwünde degizek bolup ýa-da oňalda diýen hatta durmuşda ol
yer yanlış düşünüp bilýär, bir gol düşünüp. Ýöne ýüzüň aýtsalar sen yanlışlygyny düzedi bilýäň-de. Sen yanlış tadyňy şu gowy diýip dursalar sen geçip gitsen onuň iýde dolanyp ýene etjek boldyň iki işli bolýaň-da. O niňe dogry. Soralar dowam edýär. Nur Muhammed Meretowň repertuaryndan Yarym adly aýdyma täzeden işläp klip görnüşinde öz dinleýijilerine ýetirdiň we megerem bu işiň, bu klibiň tamaşaçylaryň söýgüsini ýene bir gezep ulaltmana, gazanmaga sebäp bolan işler diýip biz pikir edýär. Ene şol klip bizde. Türkmen milliliginiň obrazyny köpräk ulantyň. Gülala tebrik bolýar. Rejissör. Aslında Güläleň işler gön bildirýär. Gön bildirýär. Muhabbetli gönlüm açly. Onunla hizarım ganly. Zülpünü kiryana seçip. Ala gözli yarım ganly. Bize mekan. Şol aýdym hakynda gurrun beragam azajyk aýdymyň sözleri sady we ýene bir aýratyn goşmaja sora bar. Desanam bulaýym. Saýat Temradan mı? Ha, düşündüm. Asady. Bul öňe işlenen sady. Öň sady bul aslında men edil sadyny kimiň döredini bilemok. Ýöne bul köneden aýdylýar-da. Bul Atabay Halipa dagam bunu aýdýar, ýöne başga hem dedi. Yarım gallyny. Başga da Halipalar baby ölçär. Gal yarım hey gal diýip ol hende daýdylýar. Bunu bir kuştana heňe san neme sanaýarlar. Düşündüm. Ýöne şuny Aqş Halipa da aýtdy. Gaty köne ilkinji albomlarla. Düşündüm. Bunun ýanky syomka prosesini Güläle kederip gulyp rejissörlük etdi diýen Güläleň işleri aýratyn gönü bildirýär. Şol ömrüdok boldum Güläle. Syomka hakynda bir bize gurrun bar. Çölüň içi, atyň üstü, gömmeçerek. Öň ilk görmädiň diýdiler şonçunmy? Yo, gömmeçerek ilk gördük ýöne oň alan ilk görümdik. Ilk köşüp düşepdirler onu. O içi gaty ullukan nemede. Bir ýere oba bardyňyzmy? Oşo Bokurdoga bardyk. Bokurdogda. Ýerite jotaýda adamlar gurlaşyp bir ýanky syomka edýän oglanlary, gyýdlary, zatlara bir hezet hormat ederýärler. Güläleň öz gurlaşdy. Gowtaýlandylar. Arda ýani günüdin bolmaly boldukda ýanky klip nemelerini. Onun atak etmeli boldy bärden. Aty bärden akitdiň. Ol Meloş owadan nokta yer alan atlan biri. Ady Meloş. Onun bir doz oglanyň atyl bärden Mahtumullan alyp maşyny näkidip. Ondan nime klip başladym molin ay edil beýlemde ýagşy bu tozun bolor eder ýaly tupan. Edil bir 500 metr aňyrdan hiç tat yok da bizim klip düşünüyorum. Onun gelýär bu ýolda ay gaty çağı behberler ýagşyp şu aralyga ýagmanlarda. Netibe bolar. Netibe bolup bara. Onnoň atmyn ýadymmy adam? Ay menen bolýardy meni edil bir günne unaşa bar batagatnap oňar nemem ýok. Düşündüm. Ýöne bulam gaty o klip bolupdy. Gaty o aýdym bolupdy. Ay kön aydımda könesi olmadan täzesi olmaz diye. Kön aydymlar şekile geçirden hiç açanam. Gowtun saýlap alyp birini alyp birini goýar ýaly ýa-ni. Gowdundan içinden saýlap alyp onu şekile geçirip halka görür ýalysen şoň manygyny çykaryp dogry düşürüp edip bolsa. Lalaşýan. Inni mekan bir sora beresem gelýär. Soňky döwür ýyzlyna klip işläp başladyň. We bul aýdymlaryň hersiniň bir öz aýratyn süýjüligi bar. Olaryň birinçisi Şah Sultan aýdymy. Insan klipler. Ondan soň mar klip. Ondan soň bar Melek bar, ondan soň ýene iki tane MP3 aýdymny işläpsiň ýöne klip taýyny eleken. Şah Sultan klibinde sen Zergäriň obrazyny oýnapdyň. Zergär adam obrazyny. Bir de şu klip hakynda da bir azajyk gurrun ber, düşürilişi
syomkasy aýratyn bir ütköşük görünüşde aýdymyň gaçygy aýdym bolup durur. Meni bilýän, sen seredip durýan. Ve yine sulaydym hakkında da yani Oğuzedder kän aýdylýar Şeyda adly aýdymyň. Hatta şol Şeyda adly aýdymda senin çykan obrazyň üçin toýuň eýleri zaň edende genazda zatda edil şol işiň bilen gelýär diýýärsinler. Boldy şoňa şo Sınmı sol? Jigim şo klipde kesin bilen gelýär diýip bara şol. Yaşulun bir zanatda şo gıydın çykýar bolan şol edil şoňalak nemede zat geçtiğinden şo tansçylar zatlar bilen gelip edil şoňal edip bir ýadygarlyk nemetsek bolýar diýip. Onu şoňal eşikden barıp çyksa gaty ütköşük toýup. Ol aslında milli eşik bir hile adamy öwüşmeli ýa-da öz zadyňda milli zadyň hiç açan ol könülüne. Nemede nak onun öz zadyň ýa-da onun o taýda bar, nähili eşikip baranda da oňal hayran alyp bolmaýar-da ýöne milli eşikde täze dikilişde täze nemelerde ol asyllygan merýän onun bir agramy ullan. Bizim eşiklerimizde yerimiz aşyga onun. Bu klibiň hem syomkasynyň rejissöri Gülalek. Gülalek edet klip etdi. Bu Türkmenowadyna da gitti gaty halkam gowurdy. O şeyde o Kakazan Recep falan biledildik muni. Şulaydymy? O bir dost oglanyň jigi söylenýärdi ondan bir küçüğün alanyna maňa bir aýdym diýip berýär-de gennanjyda gelýäkä Haýdar ýalydy. Gaýrat etdi. Toýda bir küçüğün matba ondan o wagty Kakazan bilen bir aýdymlar işleýärdik. Şunlar lidim bu da bar diňe Şeyda bilbillerin owady. Şeyda sol jigiminiň adymy sol çykýar. Yok, Şeyda bilbillerin owady ol şeyler tebigatyň şo toy günüň ýanky Howa hakynda. Howa sen toy günüň atmosferasy ýa-da düýel zatly gelýär-de. 40 düýel zatly toy etdi de ol. Öýte köne toýladyp şo toýum Kıtırafkada boldy. Şol 40 düýel zatly toy etdiler-de. Ýürüýte könürükden bir ýadygarlyk galsyn diýip ýürüýte şo taýda tutup düýeler kejebeli beder. Köne döwrünki ýalaga etdiler-de ýürüýte gatyl taýynyp görüp ondan amanjan şunlar diýip jan etdi-de. Onun meni bir kuşun içinde Kakazan diýdim, bir da tapyp bom şeylerek diýdim. Bu da diňe ýanky Şeyda bilbillerin owady. Öwser Türkmen Sahran howa. Şo taýyn tapdyň tylla gop başyny o taýlaryny özümiz tapdyk da. O taýyň sözi özüminki ýanky ýöne aýdymyň başyny şol Kakazan Recep başlady. Afen bulaýdyň näme bar ýa-da ýa-ni aýdymyň gowy ýaşamak üçin näme gerek diýende aýka şeyler ýolagara düýen aýdymlaram ýaşaýar diýdiň. Bolam şoňa bar ýa-da iki çygyň içinde düýen aýdym. Şoňun içinde ýasadyk şol aýdymy. Onuň merdan zan şo taýda üstünden nemelerini çalyp berdi ýanky. Sesler vardır, fleytada, rahatda. Ütköşük bir täze uşunny bir hil Türkmen aýdym boldy. Düşündüm. Inne, mekan bizde ýene bir rubrika bar. Bu rubrikanyň teň üçin taýynladyk. Megerem bu sahypa biziň tamaşaçylarymyzyň iň garaşan sahypalarynyň biri bolsa, Howa ýokmy? Howa ýa-da ýok. Taýarmy? Alındy. Gitdik. Men gaty çalt jogap bererin, mekanaga senim gaty çalt jogap bermeli. Ýok, sonra berenmeli ha. Sonra bererin ýa no. Men sana sonra bererin bolmadan listiň maňa ber, men sana sonra. Ya, näde? Mekan, men gaty çalt soraryn agam, senim gaty çalt jogap bermeli. Taýarmy? Gitdik onda. Barynda aýdymyň sebäpkäri barmy? Şol sebäpkäri gowuşup bildiňmi? Baryndaň sebäpkär diýen. Dörüm öňe. Ýok. Ýolagry. Bolýa. Kän bir meşgurlyk getirmeýän gowaýdym ýa-da meşgurlyk getirýän biderek aýdym. Gowaýdym. Geyniş stiliňe birine ynanýarmy ýa-da diňe özüň saýlaýarmy? Ýok, özüm saýlaýar. Restorana diňje almak ýa-da meýdana diňje almak?
Meydanı deyince. Sana verilen ähli mümkinçiliklerden peýdalandyňmy ýa-da mümkinçilik bolubam etmedik işiň barmy? Bar. Maşin sürüp barýakan aýdym dinlemek halaýanmy? Kimiň aýdymy? Ay senden aydım halikalan aydım. Duşan aydymy? Yok duşan aydım. Bäli gowuryan aydymdan bolýa-da. Aha. Bir misal üçin iki tane bagşyň aýdymyň hemişe dinleýän biljekmi? Ama men hemişe men maşinymda Nur Muhammed Meret'in hemme zapisi durda. Aha. Düşündüm. Şafaltan klipde sen vergär bolmaňy klip saýtdymy ýa-da özüň vergärlik halaýanmy? Özüm ýazdym senaryo. Bolýa. Aýdymlaryňda sözüne has köpünt berýänmi ýa-da faza? Faza da sözü. Senin bilen turada düşseler beňençlimi ýa-da inne öwrenşdiňmi? Baş üstüne diye surata düştü. Aha. Inni şunu görsem özüne aýdaryn ýa-da görmem aýdyp bilmeýän ýagdaýlaryň bolýarmy? Aha. Garpyň suwun halaýanmy? Düşanan ýanmy? Yok. Hatyň owadanmy? Katawadan men. Aha. Söw. Sen cevap ver ya. Katawadan ne diýip şeyden bolýar? Bolýa. Şunda nima owadan näme? Taýyp edi gözle berýärler. Sen de göz begerýärler. Edi o tuğulumu bu hata keşte çekilen niýeler hatymda ýok, onu bolýar. Söwüşip bolondan soň wagşa wa plan nimeler kelim diýen wagtlaň bolýarmy? Bol hata uçmajak bolýar. Aha. Adamçylyk. Adamçylyk. Kliba gowduş bilýärmi ýa-da sen kamera gedek geleni alжыраýarmy? Utanýarmy? Yo alжыramok. Kamera basýan seni. Men basyrlamam. Ondan ilki bolanman ahman ýöne. Näme işimi de uğraşıp gidiýende. Bolýa. Senin hiç bir videoňda tanf edip aýdym aýdýanyňy göremizok. Aslynda tanf etmek halaýarmy? Ay ken tansat gelişene aýanam. Düşündüm. Ondan bir duran ýerinde ağzynda durup aýtman, näme özüne Rahat Eline altın malyk düşse, saglyk, atudalyk, agzybirlikden soňra dördüncü näme dilerdiň? Awra dilerdiň, berekellah. Sen gyýlar bilen dile çepermi ýa-da utanjaňmy? Yo, men gyýlar bilenden hemme kişi bilenem elbetde. Bolýa. Mektepde wagtyň lakamyň barmy? Yo, maňa näme lakamym şol Şalmet foramdan Şalmet diýerler. Ha, düşündüm. Ondan maňa käbir diýip bulan sen adyň bilen okmaý Şalmet diýerler diýip käwat. Qaharlanırca qolyarlar adam. Sen käbir adammadan şonu gaty näme bir hilet näle men şunu aram gowy diýdirjek bolup diýen bolmak malya içinden ähgermeslige diýen bolma her hil adamma. Şanmet näle wagt diýer onu men öz güjek bolýan adamlar barda. Bu näçe adam bilen okmaý şanmet diýip durdy men. Ýok diýen dogry düşünüň diýenne. Bul men has gowuryp silap diýen atamyň adyny tutulur. Diýen. Men has gowuryp silap siz gaýtan meni näme diýenler bilýän bul gaýtan düýbüm tutup diýen adym tutup beter silýär düşünüň gok diýenler. Hamyr naharlar ýa-da suwuk naharlar? Suwuk naharlar. Dograma palaw. Palaw. Kofe çaý. Çaý. Spor deşigi, klasik eşik. Klasik. Tanışlaryň täze aýdymyna diňletse halamasaňam göwün üçin haladym diýänmi? Elbetde. Berekellah. Sowga saýlama başarýarmy ýa-da pul bereniň obarýan? Sowga saýlama başarýan. Adamy begendirmem gowurýan. Öýüň ownugy şok ustaçylyk işlerini başarýarmy? Rozetka, lampa. Patron. Edil şkatulkalar edilemek koýanlar. Aha. Şkatulkalar. Şol masagadyň saňa gerek dälligini bilseňem göwünni ýykmalyk üçin sabar edip dinläp bilýärmi? Elbetde dinläp bilmeýän adam näme muzykant ýaýdymçy bolup bilmeýär. Dinläp bilmeli. Düşündüm. Atdan ýykylyp gördüňmi? Ay, gaty ýerde ýykylyp gördüm. Degişmelik ukybyna göwüniň ýetýän kim aýdymçyň bar? Döwran Saparov. Bolýa. Gaty köp gürleýän taksiste duş gördüňmi? Aýo. Jüjeli palaw, etli palaw. Tapaw diýär. Palaw gowurýan. Bolýa. Ähli soralara dogry aýdyp jogap berdiňmi? Zemlälimi? Zemläli. Burun şu gün zamanında toyda aýdyp oturman bir hir ýüzi näme zamyz o koş, onuň ýüzünde de çala gas bar da, ýanky onuň gas bar bolmaý bir ulara adam manzarada bassan o koşa geyip bolmaýar. Patratda koşuda ýüzsegden kida bar. O manzarada ýaga
Ayak hiç kovuş O gitti. koğuş gitti. Onun koğuşum neyim kısımını da bileyim. Ha. Bir de gün restoran ağımda masaya düşüp olur neyim yaşlı adam basak çıkanlar edin. Yüzü palçık kolu da koğuşum. Vah, Onun pıtırattı olayım. Zigin bağışta deydi ayağın basayıp tırnıktı. Benim yıllarıp yok yaşlı sizden bağıştan ben sizin ayağının aşağına ayağım oyaydı. Zigin katöktü. Katöktü kendine bunlar tavırlardı mı? Köpten mevzuşama katnaşarlı oldu. Ayno gitti on ne degende nimet bolana. Olzakda. Tädir bolana. Yo am siz men baştan men sizin ayağının aşağına ayağım oyaytırnıydım da. Ay begenip şu adamın gözüne men kowa adam marqalıyanda şey çek bolmalı yani ol. Eyam giden da şu gözüme öğretti. Ne hem görün okma da adam gözüne degenini. O dünyanın nimesi için bir adamın gözünü yıkmak Kâven yıkandan kân olur diye de. Kâven İbrahim Halilullah vurdu adamın göğünü Allah Teala vurdu adamın göğünü yıkmalılar. Katı doğru, katı doğru. Devam ediyoruz. Mekan. Bir soru var. Yaşlara umuman soňky yetişip gelýän ýaş nesillere yüzlenmek isteýänlerden barmy? Näme diýen ýaşlara birinji bäne edep. Tamam. Yerin yüzünü saklayan da edep de. Yerin yüzünden milyon şatanak edep bolajak. 990 sanak 99'da 9 sanagy edepdir diýdi. Edep bolmasy işler dören edep beretde esasy näme bir ena tasyla hormat, özüňden kiçäsiyle ula hormat. Baran yerinde näme severmese bir gurläp, bir özüň alyp barmak, ullar bilen salamlaşmak. Şu edep salamdan başlaýar diýenler bir salamly selimli bolsa türkmen halky gower ýa-da. Türkmen gaty adam baharyny berip bilen halkymyz bar. Bizim türkmenler el akylly sözler bar. Onun çalaja bir edebiň terbiň dogry bolmasa goni bahaň berýär-de halkyň özi. Onun men diýjek bolýan adam biz gara bir maslahat bereýin tek bir ullukan ýaşymyz ýok ýani bir öz diýjek adamma edepde ýaşlar edepli bolsalar gowgalar diýjek bolýan. Hemme taraplaryna adam edep berip diýär. Meňe berjek maslahatym şol pelwan. Onun edepli adam olarak özüňem şu wagt ýaşyra oglanlar bir 8-9 klas oglanlar çykyp agam salamu aleykum gowmy ýagdaýlaryňyz janyňyz sag masyla hormatlar. Şol adam gözüňde galýan. Gawdan zat diýip geçdi. Düşünýärmi? Käwr ýaşlar salam berbilen bu wagt gynansa amma salam diýär. Salamu aleykum diýip bilen. Salawwa diýär. Onu gynna, onu şolatlary düzesler hem ýerlerde ornlary, gowy ýerlerde bor diýjek bolýar. İnşallah. Käwr adamlar ýöne tuwulymy gaty edepli oglanlarymyz ken, gaty tuwulymy bir gurulajak gepini sözünü bilýän adamlar ken. Şoňa alak adamlar görüňde maňnaňa degirýäňde bizden bir zat diýibilem ýokda bizde de ogul bar, gyz bar bir geňem görüp bolan nokta bilýän. Onuň Allah sen şoňa alak edepli terbiyeli çağalan hataryna bolsunlar bizden ogullarymyz gyzlamaz. İnşallah. Mekan sen bilen gepleşiň şeýle gyzykly boljakdy men bilýärdim we garasan tamamam çykdy. Saňa iň süýji arzuwlar. Bir gepleşiň ahyryna tomoşaçylara diýjeklerim bar bolsa ine kamera başlasın. Pelwanjan birinji bäne ýende bir gelek silap hormatlap çağıryňyza minnetdar. Saňa sag bolam. İşiňizde üstünlik Allah'tan alıp barýan ähli ýüregiňizde arzuwlaryňyzy ýetiň, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Şu pursatdan peýdalanan näme mehriban gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun, zaýdasyny diýilýär. Şuňa alak ýurtda ýaşaýas.
Hudaýjan başydyk bolsun, jan sag bolsun, ýüregindäki ahlardyklaryny ýetirsin Hudaýjan. Dowam bolsun, başydyk bolsun Hudaýjan. İnşallah. Geleniňe ýene bir gedek sag bol, şeýle gowy gepleşikden ýetip bolsa, ikinji sezonumyzda ýene bir gedek didarlaşar diýip umyt edýäs. İnşallah. Mähriban tamaşaçylar, hormatly dostlar, ine şonuň bilenem her hepdeniň birinji güni Atawatan TV YouTube kanalyna paýlaşylýan Atawatan ýyllary atly gepleşigimiz tamamlandy. Gepleşigiň bugünkü sanyny mihman Mekan Şalmedow alyp barjy Perwan Muhyip. Şeýle gowy gepleşikde didarlaşýança, abu orta daşda däl. Inniki birinji güni didarlaşýança, hoş, sag bolun.